Gepleyer Adatlyk Radiosu. Salam gaderli dinleyijileri. Pragada studiýada siziň bilen men Sahra. Şuň 2014-nji ýylyň 18-nji noýabry hepdeniň sişenme güni. Şuň kabarlar günlük programmamyzyň esasy böleginde. NATO'nun baş sekretary Gunnor Ukrainada we Russiýanyň araçaýynyň golaýynda harby güýji artdyrmak boýunça çynlyky hereketleriň bolýanlygyny aýtdy. Gepleşigimiziň başynda bu barada taýýarlan maglumatymyz dikkatiňizi hödürler. We see that Russia is still Şeýle-de gepleşigimizde Lviv welaýatynyň käbir etraplaryna mollumlaryň gaýtadan palta meýdanlaryna çekilenligi barada habarçymyzyň taýýarlan maglumatyny eşdirip, noýabr aýynyň 2-nji ýarymyna gadam baslandygyna garamazdan döwlet tarapyndan tutulýan tutumlar sebäpli palta hasylynyň alynýan girdejisiniň azdygyny aýtýan Marly Kärrenniçiniň berjek gürüňlerini hem dikkatiňizi hödürler. Şonun 50 milyon zatda alaryny ötüp çaklayan bolyn, şonu Gepleşigimizde şu beýlik maglumatlar eşdirmäsinden şert, emma habarlar günlük programmamyzyň esasy bölegine geçmezden öň günüň täzelikleri bilen tanışalım. Birleşen Ştatlaryň ýokary derejeli resmisi Iranyň ýadro hereketleri wagtynda soňky ulalaşyga gelmek uğrunda Tehran bilen dünýäniň iri 6 ýurdunyň arasyna geçirilen ýadro gepleşiklerini ören möhüm boşluklaryň saklanyp galýanlygyny aýtdy. Wienada Iran bilen dünýäniň iri 6 ýurdunyň arasyna geçiriljek täze gepleşikler tapgyrynyň öň ýanyna çykyş eden Amerikan resmisi 24-nji noýabra çenli gepleşiklerdäki üýtgeşiklikleriň aýrylyp aýrylmajagy nämälimdigine galýar diýdi. Biz bu gepleşiklerin uğrunda öňe gidişikleri gadanmağa dowam edýäris, emma gepleşikleri tamamlamak üçin hem boşluklar var we henide çenli onuň tamamlanyp tamamlanmajakdygyny bilmeýäris diýip Amerikan resmisi belledi. Italiýanyň premier ministri Matteo Renzi resmi iş sapary bilen Türkmenistana barýar. Aşgabatda Italiýan lideri bilen türkmen resmileriniň arasyna geçiriljek gepleşiklerde iki ýurduň arasyndaky söwda ykdysady gatnaşyklaryny giňeltmek esasy meseleleriň biri bolar diýilip, resmi medeniýetde habar berilýär. Şol bir wagtyň özüne maglumatda dünýäniň ösen ýurtlarynyň biri bolmak bilen Italiýa hem öz nowatyny Türkmenistan üçin öz tehnologik we söwda ykdysady kuwaty wagtda uly gyzyklanma döredýär diýilýär. Gürjistanyň premier ministri öz ýurdunyň Ýewropa bilen integrasiýa ýolunyň üýtgegsizdigini aýtdy. 17-nji noýabrda Brüsselde Gürji premier ministri Irakli Garibashvili Ýewropa Birleşiginiň we NATO'nyň resmileri bilen duşdy. Bu duşuk Gürjistanyň günwatar tarapdary syýasy uğru wagtyny aladalanmalaryň artýan mahaly bolup geçdi. Şu aýyň başynda Garibashvili Gürjistanyň gorunluk ministri Irakli Alasanýany wezipesinden çetleşdiripdi. Alasanýanyň wezipesinden boşadylmagy Gürjistanyň daşary işler ministriniň we ýurduň dolandyrjy koalisiýasynyň 6 partiýadan biriniň iş taşlaýyş ýylan etmegine sebäp bolupdy. Brüsselde Garibashvili öz ýurdunyň regionda üstünlikli bolmak üçin Ýewropanyň integrasiýa prosesiniň özgörüşikli güýjüni ulanmak isleýänligini aýtdy. Ýerusalimyň sinagogyny elleri tapançaly, paltaly we bıçakly iki palestinaly polisiýa tarapyndan atylyp öldürilmeden öň 4 adam öldürdi we başga bir näçesini yaralady. Premier minister Benjamin Netanyahu soňky ýyllarda Ýerusalimde amalaşylan iň ýowuz hüjümden soň Israýlyň bu waka ören bir gaýtawl berjekdigini aýtdy. Şol bir wagtyň özünde Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry hüjümi duýulsuz wagşylyk we arasy terrorçylykly hereketi diýip atlanyryp wakany ýazardy. Şol bir wagtda Palestinanyň prezidenti Mahmud Abbas hem hüjümi ýazardy. Abbas Israýllere garşy ýowuz hüjümler başlany bäri ilkinji edek şeýle çäreni amala aşyrdy. Täjikistanda hökümeti değişli bolmadyk guramalar özleriniň daşary ýurt grantlaryny almaklaryna çäklendirme girdiýän täze kanun barada aladalanmalaryny bildirýärler. 18-nji noýabrda Täjik paýtagty Duşanbede geçirilen halkara konferensiýa gatnaşyjylaryň sözlerine göre ýakynda parlament tarapyndan kabul edilen kanun üýtgetmelerine laýyklykda Merkez Aziýa ýurtlarynyň hökümeti değişli bolmadyk guramalar diňe hökümetiň tasdiklamagy esasyna daşary ýurt edaralarynyň grant alyp bilerler. Täjikistana garaşsyz medeniýetiň milli assosiasiýasy atly guramanyň lideri Nuriddin Karşıboyev konferensiýada beren maglumatyny agdalýan kanun üýtgetmeleriniň hökümeti değişli bolmadyk guramalaryň hereketlerine değerli täsir ýetirjekdigini we munyň netijesinde olaryň käbirleriniň öz işini togtatmaga mejbur boljakdygyny aýtdy. Täjikistanyň söz azatlygy atly konferensiýa Ýewropa Birleşigi we Täjik hökümet tarapyndan guramalaşdyryldy.
Häzirki wagt Fransada tutsaklykda saklanýan Gazak tüjjary Muhtar Ablyazowň ýarany diýilip aýdylýan Rus raýaty Gazakstanda etniki ýigrenji mewjud etmekde guman edilip gözlenýär. Gazakstanyň baş prokuratura idarasynyň resmileri 18 noýabrda Azatlyk radiosyna beren maglumatynda Aleksandr Belov ady bilen hem tanalýan Aleksandr Potkin'a garşy deriňewleriň başlandygyny ma'lum etdiler. Rus raýaty Potkin Russiýada bekanun migrasiýa garşy anti-migrant hereketiniň öňkü lideridi. Geçen ay Potkin Moskwada tutsa edilip düýü Almatyda ýerleşen BTA bankyndan ogurlanan hapa pullary ýumaga kömek etmekde aýplanypdy. Hormatly dinleýijiler, siz şu saýdyň käbir möhüm habarlary bilen tanyş boldyňyz. Olar taýýarlap dikkatiňizi ýetiren men Sahra. Saýtlary kesmeden soň gepleşiklerimizi dowam etdirýäs. NATO'nun baş sekretary Jens Stoltenberg günnäwür Ukrainada we Russiýanyň aryçanyň golaýynda harby güýji artdyrmak boýunça çynlaky hereketleriň bolýandygyny aýtdy we harby güýçlerini ýyda çekmek üçin Moskwa çağırş etdi. Bu barada kärdeşim Gözelin berjek giňişräk maglumatyny dinläliň. NATO'nun baş sekretary Jens Stoltenberg'in 18 noýabrda aýtmagyna görä konfliktli gündäwür Ukrainada we Serhediň Orsiýa tarapynda harby güýjüň artdyrylmagy gözeýilýär. Stoltenberg Orsiýety öz güýçlerini ýyda çekmäge çağırdy. Onuň Brüsselde jurnalistlere aýtmagyna görä NATO'nun we beýleki çeşmeleriň şol sanda Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramatynyň maglumatlary Ukrainanyň içinde harby güýjüň artdyrylýandygyny görkezýär. Şeýle-de biz Serhediň Orsiýa tarapynda harby güýjüň artdyrylmagyny görýär. Steve Stoltenberg Ýewropa Birleşiginiň goranmak ministrleriniň maslahatyna baran wadyny aýtdy. Ol Moskwany ok ateşigi toktatmak barada Minskde 5 sentýabrda gelinen parahatçylyk ulalaşygy boýunça öz üstüne alan borçnamalaryny ýerine ýetirmäge ündedi we Orsiýatyň parahatçylykly gepleşikler arkaly çykalga özlemek prosesiniň bir bölegi bolup biljegini ýa-da üzüňelik ýolunyň dowam etdiriljakdygyny duýdurdy. Biz Orsiýatyň Ukrainany hinizm durnuksuzlandyrýanlygyny görýäris. Biz goşunlaryň, enjamlaryň, tanklaryň, artilleriýa toplarynyň we ösen goranyş sistemalarynyň hereket edýänligini görýäris. Bu bolsa ok ateşigi besetmek baradaky ulalaşygy depelýär diýip NATO'nun baş sekretary Jens Stoltenberg aýtdy. And to respect the Minsk agreements. Onun bu çykyşynyň öňü tirasynda günbatar liderleri Awstraliýanyň Brisbane şäherinde 15-16 noýabrda geçirilen uly 20lik guramatynyň sammitinde Orsiýatyň prezidenti Vladimir Putina basyş etdiler we Kiýewiň hem NATO'nun Orsiýatyň orsiýetçi separatistlere harby ýardym diýip atlandyrýan hereketlerini besetmäge çağırdylar. Putin Orsiýatyň harby roly baradaky aýplamalary ret edýär. Günbatar ýurtlary bolsa subutnamalaryň köpelýänligini aýdýarlar we Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramatynyň synçylarynyň ýakynda belgisiz harby ulag kerwenlerini görenligini şeýle-de wepat bolan orsiýetli etkerleriň öz ýaşaýan ýerlerini eltilip jaýlanýanlygyny belliýärler. 18 noýabrda Germaniýanyň ARD telewizionyna beren interwýusynda Vladimir Putin gündäwür Ukrainada separatistleriň hökümetiň täze basyş howpy bilen ýüzbeýüz bolýanlygyny we eger gerek bolsa Orsiýatyň olara kömek berip biljekdigini ýa-da eýýän berýänligini aýtdy. Ukrainanyň premier ministri Arseniy Yatsenyuk Germaniýanyň daşary işler ministri Frank-Walter Steinmeier bilen Kiýewde 18 noýabrda geçiren duşugynda Minsk ulalaşygynyň esasy şertleriniň berja edilmeýänligini aýtdy. Günüň dowamında Moskwa barýan Steinmeier men şu gün öýlen Brisbane'de döredilen atmosferanyň Minsk ulalaşygyny berja etmek üçin takyk çäreleriň görülmegine mümkinçilik döredip döretmeýänligini görmekçi diýdi. Wieder konkreter an der Umsetzung der Minsker Vereinbarungen arbeiten können. Gündäwür Ukrainada dowam edýän konflikt zerarly aprel aýyndan beri 4100-den gowrak adam wepat boldy. Ukrainadaky syýasy ýagdaýlar barada soňky täzelikleri kärdeşim gözellendiňlediňedi. Ukrainada Ýewromaýdan protestleriniň geçirilenine 1 ýyl ogloý wagt boldy. Ukraina Kiýewde geçirilen Ýewromaýdan protestleriniň 1 ýyllygyny bellemäge taýýarlyk görýän mahaly bu çäreler protestler mahaly öldürilenleriň maşallalarynyň ajy atlamalaryny güýçlendirýär. Bu barada kärdeşim Merdan Saryfoň berjek giňişräk maglumatyny dinläliň.
Ulyana Verbitska öz kakasynyň ýasyny tutýar. 50 ýaşly ýewostetli seismolog Yuri Verbitski Ukrainanyň Lviv şäherinden Kiýewe barypdy. Ýanwar aýynda Yuri isinden ruhsat alyp demokratiýa ugrundaky Ýewromaýdan protestlerine goşulmak üçin Kiýewe bardy. Ol protestçileriň lageriniň aşhanasynda sendwiç taýýarlamak, protestçilere çaý demläp bermek we goldaw bildirmek bilen mesulanýardy. Meniň kakym ören ýewos adamdy, diýip arhitektura ugrundan bilim alan 26 ýaşly Ulyana ýatlaýar. Ol kömegi mätäç adamlardan ýüze urup bilmeýärdi. 20-nji ýanwarda 2 aýlap dowam eden protestler polisiýa bilen zorlukly çaknaşyklara öwrülen soň Verbitski Kiýewiň daşynda tokoýda ölü tapyldy. Onuň jesedinde aýlygynç gynamalaryň izleri galypdyr. Ol Ýewromaýdanyň ilkinji pidalarynyň biridi. Ukrainanyň täze häkimetlerine görä onuň ölümi öňkü prezident Viktor Yanukowyçyň içeri işleri ministrliginiň we baş prokuraturasynyň resmiýetleri tarapyndan gurnalypdyr. Emma süpke astyna düşen 13 adamdan diňe biri tutuklukda saklanýar we suwda garaşýar. Kiýewdäki protestleriň ýygyny ýüze çykan paçygaly wakalaryň ensemesini sortanda Ukrainanyň hökümet goşunlarynyň ýurdun günwatarynda ortaçy separatistlere garşy söwüş alyp barmagyna garamazdan Verbitskiýe henüz maýdanda öňe sürülen demokratik ideallary goldaýar we öz kakasyny ähli Ukrainalar üçin gahrman hökmünde garaýar. Şol bir wagtda Ýewromaýdanyň pidalarynyň ählisiniň garyndaşlary öz hosarlarynyň ideýalaryny goldamaýar. Harit Nihayan protestlerde wepat bolan oglunyň protestlere ýykyn etmegini hiç wagt goldamandyr. Ermeni milletli Nihayan 1992-nji ýylda dawaly Daglyk Garabag regionundan Ukraina uçup barypdyr. Ol oglunyň Ukraina üçin gurban bolmagynyň özüni biýençiligi salýandygyny aýtdy. Для Украины może будущий лучше буде для нас. Belki de Ukrainanyň aly açylar, emma bu biz üçin däl, biz ýitiren zadymyzy ýitirdik. То, что потеряли, а так... Deyip Nihayan aýtdy. Gündor Ukrainadan Serhiy Nihayan Ýewromaýdan protestlerine goşulmak üçin 2013-nji ýylyň dekabr aýynda öz öýüni terk etdi. Ol 2014-nji ýylyň 20-nji ýanwarynda polisiýa protestçilerin lagerini hüjüm edende wepat boldy. Lukmanlar onuň bir näçedik döwüşini, kellesini we boýnuny atylyp öldürilendigini aýtdylar. Serhiy Nihayanyň enatasy ýurda kimin ýolbaşçylyk edýändiginiň özleri üçin tapawutdygyny aýdyp, oglunyň öýü terk etmegine özleriniň garşy bolandygyny gurrun berdiler. Häzir olar öňkü Ýewromaýdan liderlerini aýplaýarlar. Вокруг Майдану бегали, ходили, агентировали. Olar maýdanyň içinde aýlanyp bar zat bilen gyzyklanýardy, görkezme berýärdi. Sun gün bolsa hiç kim ünsem bermeýär. Hiç kim bize can etmedi, hiç kim gelmedi. Hiç kim bizden habar hem soramady. То не звонили, не приехал, никто нигде ничего и не спрашивал. Sol bir wagtda da milyonlarça Ukrainalar protestlerde wepat bolan 110 adamyň arasynda Nihayany ýatlap sühepde matam tutýar. Berezany şäheriniň günwatar bölегinde meýdança Nihayanyň ady berildi we Ukrain kompozitory Valentin Silvestrov onuň hatyrasyna giyim döretdi. Lvovda şäheriň alpinizm klubynyň agzalary Gündor Kavkazda dağı öz ýoldaşlary Yuri Verbitskiň adyny dakmagy planlaşdyrýarlar. Kardeşim Merdan Sarifyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, biz Ukrainada bolup geçen siyasi wakalar barada ýygyderli maglumatlary, makalary, video faýllary çap edýäs. Sypdyran maglumatlaryňyza okap video faýllary hem tomoş etmek isleseňiz, size azathabar.com web sahypamyza araşýas. Web sahypamyza türkmensanyň garawum.info arkaly girip bilersiňiz. Azatlyk radiosyny indi tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Habarlar ünneli programmamyzy Türkmenistana değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs.
Türkmenistanyň ekin meýdanlarynda paýta ýığım kampaniýasy dowam edýän mahaly Lewap welaýatynyň käbir etraplaryny döwlet edara kärhanalarynyň işgärlerine şol sanda muallimleriň gaýtadan paýta meýdanlaryna çekilip başlananyny habar berdiler. Şol bir wagtyň özünde Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow hem 17 noýabrda geçiren video şekilli iş maslahatyny gowaça meýdanlaryna bar bolan hasylyň iň soňky hanasyna çenli ýygnalyp alynmagy bilen baglanyşykly meselelere ören jogapkärçilikli çemeleşilmelidigini tawşyrdy. Lewap welaýatynyň käbir etraplaryna döwlet edara kärhanalarynyň işgärleriniň paýta meýdanlaryna çekilmegi we munyň olaryň işine we ilata ýetirýän täsirleri barada Lewapda habarçymyz Osman Halyýew şeýle maglumat taýýarlady. Noyabr ayının ikinci yarımına kadam basılandığına karamazdan Lewap welaýatynda döwlete değişli edara kuramaların işgärlerini, muallimleri, lukmanları paýta ýygymyna mecbur çekmege dowam etdirýärler. Muallimler paýtany okudan soň yarım gün, dynç günleri bolsa uzun günläp ýygýarlar. Indi sentýabryň başyndan bäri şeýle diýip mektep muallimi Akgül Azatlyk radiosynyň söhbetdeşlige başlady. Garaşsyzlyk bayramynyň öň ýanynda welaýatymyzda, ýurdumyzda paýta öndürmek baradaky meýilnama amal edilendigini aýtdylar. Ýöne paýta ýygymy bilen bagly ýagdaý welin öňküligine dowam edýär diýip Akgül muallim gürrüň berdi. Üstesine Welaýata Bilim Ministrliginden barlar topary hem gelipdir. Olary da garşylamaly, işini görkezmeli. Onsoň muallimler gönden göni öz işini etmek üçin yerine günlükçi tutup paýta ýollamaga mejbur bolýarlar. Akgül günlükçiniň her günne 10 manat muallimleriň öz ýüwlerinden töleýändiklerini aýdýar. Mektep muallimleriniň paýta ýygymyna çekilmegi olaryň işiniň hiline yaramaz täsir edýär. Sapaklara taýýarlanyp bolanok, klasdan we mektepden daşary işleriň barysy ýatyp galdy. Olara wagt ýok. Onsoň okuwçylara bilim we terbiýe bermeň nä derejede digi özüňize mälim diýip Akgül muallim zeýrendi. Orta mektepleriň biriniň efirde adynyň tutulmazlygyny haýyş eden müdiri soňky ýyllarda umumy orta bilimi dünýä ürüňlerine ýakynlaşdyrmak barada kän gürrüň edilýändigini aýdýar. Diňe bir gürrüň däl. Bu gurda anyk ädilýän ädimler de bar. Orta bilimiň möhletiniň 12 ýyla ýetirilmegi, täze mektepleriň gurulmagy, olaryň döwrebap enjamlar bilen enjamlaşdyrylmagy we başga da ençeme oňyn işler muňa mysal bolup biler. Ýöne mektep muallimleriniň owa hojalyk işlerine çekilmegi edilýän şol oňyn işleriň netijeligini ýoga çykarýar diýip mektep müdirini ýetdi. Ol okuwdan soň garanky gartlyşýança paýta ýygymynda işlemeli bolýan muallimden netijeli işe garaşyp bolmajakdygyny da sözüniň üstüne goşdy. Yerli ýolbaşçylar bolsa, çağalara bilim bermegiň, owa hojalyk işlerinden möhümdigine düşünen oklar. Olar şu günüň aladasy bilen ýaşaýarlar diýip mektep müdiri Azatlyk radiosyna beren gürrüňiniň soňunda aýtdy. 17 noýabrdaky video şekilli iş maslahatynda döwlet başlygyny ýetişdirilen paýta hasylyny dowal ýygyna almak barada welaýat häkimlerine tawşyryk berdi. Habarçymyz Osman Halyýewiň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, bu mesele baradaky garaşlaryňyzy, tejribeleriňizi siz hem biziň bilen paýlaşyň. Bize jaň ediň ýa-da SMS ýazyň. Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55. Gaýtalaýan 7926 236 04 55. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 17 noýabrda geçiren iş maslahatyna ýurtda bellenilýän hasyl toý münasibetli taýýarlyk çärelerini jogapkärçilikli çemeleşilmelidigine, gowy netije gazanan kärendiçileriň höwetlendirilmelidigini tawşyrdy. Emma ýurtda paýta hasylyny tawşyrmak boýunça kampaniýa dowam edýän mahaly Mary welaýatynyň Türkmenhala etrafyndan kärendiçi denan şu ýylky paýta hasyly üçin alan girdejisinden närazydygyny aýdýar. Ol döwlet tarapyndan tutulýan tutumlar sebäpli girdejisiniň 20 götürüm az bolandygyny belleýär. Mary welaýatynyň Türkmenhala etrafyndan özüni Gülennam diýip tanışdyran kärendiçi denan bilen Türkmenistana habarçymyz Sultana Çelwa söhbetdeşýärler. Kärendiçi höküminde alyan girdejini nähilek, öz alyan girdejininden razıymy? Razy däl. 10 ton paýta geçirdim men. Şonun 50 milyon zatda alaryny ötüp çaklaýan bolyn, şonu 40 milyonum alamdok. Näçe hektar kärende ýeriňiz bar? 3 hektar, 30 sotky.
Şondan 10,5 ton paýta tapşyrtym şu wagt. Şondan 40 milyon düşer öýdemdik da düşmeýär şondan 40 milyon. Özüňiň 3 hektar kärende ýeriňizden näçe sentner hasyl tapşyrdyňyz? 10,5 ton tapşyrdym da. Näçerak artyk tapşyrdyňyz şertnamaňyzdan? 3 ton urak artyk tapşyrdym men. Şertnama boýunça nähilek tutumlar bar? Azoto, supra, tutya, almadan tutya onara. Alayman onsoň. Bank hyzmatlary, tehnika nemeleri tutulýan daýhandan. Kantoryň işgärleriň aýryklarym tutulýar. Kültä ýene tutýar. Telefon tip tutulýar hawy, doly. Rapsaýy dip tutulýar. Ýene ahyryndan saňa hissata elat alýan gaýtýan bolly. Tutumy känne. Elmide biziň tutýar diýip elmide kagazy beren ok. Tutumlar alkalýarlar. Kalhoza rullokanat şonokda. Köne pullan 5200 tölense elmide gelýän, kiletine 3200 hasapdan gelýär. Ýa-ni şonuna özüňiz baryp şoň gydyklanaňyzokmy? Näme tutdy, näçeden tutdy? Şo barada özüňiz şo daýhan birleşiginiň hasaplaşyk bölümine baryp gydyklanaňyzokmy? Gydyklansam netijeň soňunda ana şo hasaplaýan, şo dik göberýärler bir de ullokan ýa, ana den galan puluň diýip azap berilen o eline. Näçe ýylyň kärinde çypdy? 30 ýylyň kärinde çypdy men. 30 ýyldan bäri rahmet çekgelýän. Hatta buğday kärinde çypdy. Şunça ýyllaryň dowamında haýsy ýyllaryň haýsy gowdy pasapladyň, haýsy döwürlerde kalhosy höküminde kärinde çöküminde haýsy ýyllarda şu alan geldijiňizden razy boldyňyz? Geçen ýyllar gowdy. Öňe meriýaty ýa şulha sarun meriýaty kalhosyň adaçykda gowdy. Soňa wakada çypetagat urady. Tutum känelli. Sarun şulha ýa üňki alberde adaçyk daýhanlar kalkynşak da ýöweslenjek, işlejek. Häzir ýagdaý tutum känne, şol tutumlar azalsa, häzirlikçe şoratlar ýok. Gaýtyp biterleşýär. 2 dolarşyk diýip paxta bilen buğday çaljyp diýilýär galgoçylara. Şonda haý samatly size? Paxta samatly bidara. 3 ýyl buğday ýedi. Buğdaydan hiç satam alamdyk. Paxtan kinjin ýygmagan ýa buğday ekildi diýerler, bir de göremdik ekilneni. Baramdyk, göremdik, bilemdik. Sepip gitýär. Paxta çaha nime girdi alamdyk. 3 ýyl ekýärler ýedi. Bir de paxta ekildi o bidiçin. Onu paxtan näçe ekýärmi? Paxtany 2 ýyl ekýär diýen derre buğday ekip gitýärler. Onu şu wagtna ekip gidipdirler diýende. Endi şonda şol paxtanyň şol taýyn bolan hasylyň ýetişen hasyl daýa bolýarmy? Paxtanyň içinden traktor ýetişipdi. Daýa bolmazmy? Ýa bolýar. Ne türüm geçmän, ýa-ni tekilenmän, gowaça çöp ýygnalman, ekilen buğday nähil hasyl berýär. Hiç zaten meren o hasyl bolan o. Bir ýyl çykýan. Bir ýyl çykanňyzda näme etdiň ondan? Ay bir ýyl çykdyň, tutýar, tutum tölemeli bolýar. Daýhan tölemeli şony. Ona näme üçin şony gytanyp ekýärler? Ay bilemok, derrew sepip gitýärler, çöpüň aýyrmakka. Sürüp ekilse has gowy daýhan üçin. Daýhana bolsa netmän edilýänler näme? Daýhalar şulara paxtadan, buğdaydan pes hasyl alýan bolsa, daýhanyň güzeran ýagdaýy nähili? Ay buğdaydan hiç tat almasaň daýhanyň ýagdaýy nähili bolar etýär. Kyn. Habarçymyz Sultan Açylwanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, siz şu ýylky hasylyňyz üçin alan girdijiňizden kanagatlanýarsyňyzmy? Bu baradaky garaýşlaryňyzy, tejribeleriňizi biziň bilen paýlaşyň. Biziň medbot email belgisi gmail.com email adresimize haturadyň. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saytymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saytymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Türkmenistan Russiýanyň Kamaz kompaniýasynyň gymmaty 125 milyon Amerikan dollaryna barabar bolan 1492 ýük maşynyny satyn alýar. Maglumata görä, bu ýük maşynlary hökümete deýişli pudak edaralarynda newitgaz kampaniýalarynda ulanlar. Şol bir wagtyň özünde mundan 2 ýyla golaý wagt öň Hytaýdan satyn alynan 4000 çemesi howa kysymly ýükloglaryň ýollary reper ýetirýändigi aýdylyp, olaryň gatnawy gadagyny edilipdi.
Eýsem şol howa kysymly ýük ulaglaryna näme boldy? Kardeşim Merdan Sarif bu mesele bilen gyzyklanyp, Aşgabatly siýasat aktivist Nurberdi Nurmämedow bilen söhbetleşýärler. Nurberdagy indi howa kysymly ýük ulaglarynyň ýatyrylmagyna, olaryň gadagyny edilmegine 2 ýyldan hem asabat geçdi. Sondan bäri ütgän bir zat boldymy? Onun bäri bir ütgän zat ýok, radikal ütgän zat ýok. Indi şondan soň ýene de howalaryň işleýän ýerleri arzekämne aýdaly ine Balkanna ýol guruşuny ýöne etapi ýoly çykmazlyk şerti bilen işledildi. Şondan soň Türkmen awadyň ýanyna her bir kuat işledilýär. Indi marda täze bir obyektlerim tapylypdyr. Şol ýerlere howa eýeleri esasanam bankun üstü bilen howa maşynyny satyn alan eýeler öz maşynlary bilen şotak gidýärler, şotaýda işleýärler. O taýda elbetde öýden daş ýaşaýyş hem iş şertleri erwet, emma şotaýda adamlar işler banka tölemeli pullaryny ödejek bolýarlar. Ondan kazanç etjek bolýarlar. Howalaryň başga bir bölegi avtomobiliň ýöne durmalygy üçin ony satmagy uğruna çykdylar. Ýöne howa gadagan edilenine ony satmak hem almak operasyasyndan gadagan edipdiler. Şonuň üçin howan eýleri öz avtomobillerini äkäş şaýlar hökmünde satyp başladylar. Onda Nurberdagy siziň sözleriňizden çen tutulsa, şu howa eýeleriniň maskala girdijilerine şu zarba urulypdyrda. Ören zarba uruldy. Olaryň köpüsi howalary bergi edip aldylar. Ýa kaýtysymyz ýaly balkon bilen ýa-da adamlardan kaz alyp ösökde olar özünde bolan öňkü tehnikany, avtomobillerini satyp bir maskala, 2 maskala üýşüp alan ýerlerim bar. Olar üçin hökümet döwletiň şeýle karary ören agyl degdi. Olaryň ykdysady mümkinçiligini ören teteldi. Olaryň içinde bankrot bolarymken bolmanly öz alan maşinlarynyň bahasyny ödäp bilen oklar. Onu derek ýurda özek avtomobilyny çykarýan maşinler getirildi. Avtomobilleri olaryň howa bilen deň yük götürücülüğün hovan kıyalaky klasaky maşininiň bahasy $145,000. Howdan işlerde 3 dagy gymmat. Kamarlar top getirilýär. 20 tonnalyk kamaryň bahasy $76,000. 22 tonnalyk howan bahasy bolsa $38,000. Kardeşim Merdan Sarif'in Aşgabatly siýasat aktivist Nurberdi Nurmämedow bilen geçiren söhbetleşligini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, bu mesele barada siz hem öz garaýşlaryňyzy, başdan geçiren tejribeleriňizi biziň bilen paýlaşyň. Biziň medbuat email belgisi gmail.com email adresimizde hatura dünýäde Moskwadaky telefon belgimiz 7-926 236 04 55 jaňy dünýäde SMS ýazyň. Şeýle-de hormatly dinleýijiler, gepleşigimiziň şu böleginde biziň azathabar.com web sahypamyzda gyzyklanma döreden käbir maglumatlary gelip goşan tesvirleri, käbirlerini size getirmekçi. Günäkärler dollar gyçylygyny döredip bilýärmi diýen söz başı bilen 14-nji noýabrda çap edilen maglumatymyzda Mardan Muhammed atly okujymyz "Söwda etseň nädip Amerikan dollaryny daşary ýurda çykarmaly" diýip öz tesvirini belläpdir. Türkmenistanyň işsiz ady bilen tesvir ýazan beýleki okujymyz owadan işsizleri çöpleýän, hemmesine aňryk bärik bilet alýan. Ýani bilenem meniň $10,000 ekidip berdiýän. Soňam isleseňiz-de gaýdyň ertesi güni islemeseňiz-hem işläň şol ýurtdy diýen bolly diýip öz garaýşyna belläpdir. Şeýle-de hormatly dinleýijiler, biz azathabar.com web sahypamyzyň çeşmeler bölümine ýaşullar maslahatyny bir raýatyň ýazan teklibi barada kelte kıssa çap etdik. Bu maglumatymyz okuyjylarymyzyň arasyna uly gyzyklanma döredipdir. Häzir şol maglumatymyza gelip goşan käbir tesirleri hem siziň dikkatiňize ýetirmekçi.
Adat habar.com web sahypamyzda Halmurad adly okuyjymyz öňem her ýaş nesil sanynyň çykyp barýar. Hiç kime iş ýakanok. 28 ýaşaýança mut pula ýaşan adamdan bir adam çykarmy ýatakdaky maldan bir tapawdy bolmaz diýip öz tesirine belläpdir. Kontaktda Gurbanly adly okuyjymyz bolsa, bolýan zatlary gynanýan, inşallah soňy gowy bolsun diýip öz tesirine belläpdir. Hormatly dinleýijiler, siz hem biziň her gün efire gidýän maglumatlarymyzy okap öz garaşlaryňyzy galdyrmak isleseňiz, siz hem azathabar.com web sahypamyzda araşýazyz. Web sahypamda Türkmenistandan ojak.org arkaly girip bilersiňiz. Şunuň bilen habarlar günnelik programmamyzy hem geçirip oturýas. Gepleşik Pragadaky studiýadan men Sahra alyp bardym. Saatlar kesmeden soň gepleşiklerimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz.